Eý, jüjür gelmediler eý. Geler daha näme? Geldim. Salowmalikumlar oglanlar. Eý, waleýkim esselam. Eý, näýlädim eý? Nämäňe gijä galýaň eý? Nämäňe gijä galýaň? Näme boldy? Hawa-laý. Öýdäki-laý öýdäki garaş. Eý, öýdäki diýýäň eý, öýdäki diýýäň eý. Her sapar şeýdip gijä galýaň. How, şu aýalyň diýenini etmäň how. Şu aýalyň bir zat diýer, şoň tersini et. Bir ýerik git diýýärmi, gitme. Gitme diýýän git. Tersini et how. Diňle how, diňle Hawa, begi. menem mydama şeý diýýän how. Menem mydama şeýle. Indi nätme, Ependi aga gelýär. Indi uly adam şundan sorar-da. Gel ýana, gel. Ähä. Ependi aga gel. Haý, ýigitler. Salowmaleýkim Ependi aga. Waleýkim esselam, saglyk gurunlyk ýigitler. Ependi aga, men bulara diýýän. Näme diýýäň? Şu aýalyňyzyň diýenini etmäň diýenok. Şu bir zat diýse tersini ediň diýen. Meňki dogry gerek Ependi aga. Dogrumyka seňki? Dogry diýlen Ependi aga. Şu bir zat diýse tersini et diýen. Tersini etmeli, Ýok, ha? ýaş oglanlar da ho, bular bilenok ho Ependi aga. Dogrumyka naý? Meňki dogrudyr ho. Şeýlemi? Diýenini etmelilermi? Ýok, etmeliler. Etmeliler. Hawa. Heý, aýtdym men hol arada. Hawa. O gelnejeňe. Aha. Aý şu oglanlar myhman gelýär diýdim. Hawa, bir myhman. Hawa, myhman gelýär. Hawa. Hawa, hawa, hawa. Aý bir goýun soýup şulara bir bara gowy dörtme nahar et bişirip bereli diýdim. Hawa, hawa. Şu oglanlar gelende. Aha. Ýok, intäk soňrak çagyr diýýär-dä ho. Aýdýan-a men ana. Ana diýenini etme. Hawa, diýenini etme, sen çagyrdyň, gel çagyrgyn Ependi aga. Ýok, ikinji gezegem şeý diýdim. Ikinji gezegem şeý diýdi. Şeý diýdim, ol ýene-de ýok, intäk azajyk garaş diýýär-dä. Hop, ana. Ana, aýdýan-a şon ýaly-la ho aýallar. Onsoň ine şu üçünji gezek menem diýenini etmän tersine çagyrdym ol sizi. Heý, oňňurypsyň-da Ependi aga. Aýalyň diýenini etmeliler Ýok, etmeliler, etmeliler. Etmelilermi? Ýok, etmeliler. Jüjür. Ýok, etmeliler. Etmeliler. Etmeliler, hä? Hawa. Menem şu wagt bilen baryp bir gelnejeň bilen maslahat etdim. Hawa. Aý, ýigitlerem-ä gelipdir. Ähä. Onuň iki sany goýnum bar-da, hany. Iki sany goýnum, Hä, hawa. birini soýjak şolaň. Hawa. Hä, size bir börtme edip berjek. Aý, berekella, şeýle Ependi aga. Menem aýtdym, o gelnejeňe bar-a. Ähä. Myhmanlar-a geler häzir. Hawa. Şu hor goýny soýaýaly diýdim. Hor goýny soýaýaly diýdim. Hawa. Gelnejeňem bar-a. Ähä. Semiz soý diýýär-dä how. Menem hor soýaly diýýän bolýyn, semiz soý diýýär olam. Semiz soý diýýär? Hawa. Men şu aýalyň diýenini etmäň diýensoň bar-a şu wagt şony bir aýdaýyn diýip geldim. Indi men gel, gelnejeň-ä semiz soý diýip otyr. Menem hor soý, indi şony näme etjek? Etme diýenini etme diýensoň şu wagt şony diňläp diňläp. Ýok, Ependi aga, kä ýarymjyk aýalyň diňläýmäňem aýby ýok, arasynda aýby ýok. Diňlemeli bolýar, ýeňňem. Semizi soý diýen bolsa ýeňňem semizini soýalyň, how Ependi aga. Aý, ýaňy şol tersini et diýdiň-ä, nämäni? Hawa. Şeý diýdimmi? Şeý diýdiň-ä. Ýok, men mydama diýen däldirin-aý. Edil kä ýarymjyk diýenine däýmäňem aýby ýok.